Türkmenawatda elektrik energiýasynyň üçinçiliginde bökdönçlik döredi. Gyşyň sowugynda şäherin käbir bölekleri birnäçe gün bäri elektrik energiýasyz galýar. Toğun ketilmegi hem ýaşaýyş çaýlary hem de edara kärhanalara täsir getirdi. Türkmenawatyň güpek egrijileri etrafy 3 gün bäri elektrik energiýasyz galýar. Yerli ýaşaýjylar häkimetleriň meseleni çözmegine garaşýarlar we bu arada anyk jogap almagy inanşýarlar. Azatlyk radiosu bilen 30-njy ýanwarda ýerden gürrüňdeş bolan Türkmenawatyň birnäçe ýaşaýjysy jaýlaryň sowukdugyny, elektrik enjamlarynyň işlemeýänligini gürrüň berdiler. Şäher elektrik üçinçiligi kompaniýasy ýyzyna 3 gün bäri edilen jaňlara jogap bermedi. Imitlerimiz zaýalandy we gijelerine gaz pejini ýakyp öýlerimizi gyzdyrmaly bolýarys. Dip Türkmenawatlylaryň biri gurrun berdi. Bu etrapça şäheriň Demirgazyk Günbatar böleginde ýerleşýär. Köp ýylatly bu etrapçada şol sanda Saparmurat Niýazow köçesiniň ugrunda edara kärhanalaryň hem ençemeti ýerleşýär. Ýüpek egirji fabriki, orta mektepler, sport hem de sungat mektepleri, sowda merkezi dermanhana, tenaga zonasy we döwlet edaralary ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Adalet ministrliginiň binasynyň hem elektrik energiýasyz galýanlygyny 30-njy ýanwarda habar berdi. Türkmenawatda şu günler aýazly howa saklanýar. Howa maglumatlarynda Sişenbe, Penşenbe günlerinde 0 we -3 gradus aralygynda bolanlygy görkezilýär. Emma ýaşaýjylar 29-njy ýanwarda howanyň -6 gradusa çenli sowanlygyny habar berdiler. Soğuk howada elektrik energiýasyz ýylanmak hem kyn bolýar. Ýaşaýjylar ören kösenýänligini gürrüň berdiler. Adamlaryň kimsi aýnalaryna polietilen örtüp öýüni sowukdan goramaga synanşýar. Kimsi gaz peçlerini ýakyp ýylanjak bolýar. Adamlar içeride ýyly geyinip oturýar. Käbirleri daşar çykyp, howlularda odun ýakyp ýylanýar. Olar eli ýuka maşgalalar. Dip çeşmeleriň biri gurrun berdi. Azatlyk radiosu elektrik energiýasynyň kesilmeginiň sebäpleri we onuň haçan dikeldiljegi barada Türkmenawatyň häkimliginden maglumat alyp bilmedi. Emma Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan çeşmeler elektrik energiýasynyň üçinçiliginde şäheriň beýleki ýerlerinde hem bökdönçlikleriň dörenligini we şu sebäpden häkimligiň birnäçe işgäriniň şäherde aýlanyp elektrik gurallaryny we togun güýjüni barlaýanlygyny gurrun berdiler. Käbir ýerlerde togun güýji 220 volta derek 145 volt görkezýär diýip bu ýagdaýdan habarly Türkmenawatly çeşmeýdär. Elektrik energiýasy boýunça yerli hünärmenleriň sözlerine görä Türkmenawatdaky ýaşaýyş çaýlarynyň köpüsiniň elektrik sistemasy köne bolup wagtynda täzelenmeýär. Şu sebäpden sandan çykýar. Üstesine bu köne infrastruktura hojalyklarda ulanylýan elektrik gurallaryň agramyna çydamaýar. Türkmenawatda 300 000 gola ýylat ýaşaýar. Bu şäherde hem ýurdun beýleki şäherlerinde bolşýaly elektrik energiýasy ýyzyna kesilip durýar. Sowukda we yssyda elektrik üçinçiligi sistemasynda näsazlyklar has köp döreýär. Şu aýda elektrik energiýasynyň kesilmegi zerarly Daşowut vilayatynyň käbir etraplarynyň ýaşaýjylary sowukda toksuz galypdy. Türkmenbaşyda ýaňy ýakynda ýaşaýyş çaýlarynda birnäçe günlük agyz suw kesilipdi. Şeýlede şu aýyň başynda Balkan vilayatynyň birnäçe etrafynda gaz üçinçiligi gowşapdy. 2024-nji ýylyň 13-nji awgustunda Azatlyk radiosynyň jurnalisti Hudaýberdi Allaşew 35 ýaşynda aradan çykdy. Onuň ölümi Türkmen rejimi tarapyndan 10 ýyla golaý dowam eden ýygyrlamalardan soň boldy. Allaşew 2016-njy ýylda Azatlyk radiosu bilen 3 aýlyk hyzmatdaşlygynyň dowamında öz dowduk mekany Daşowuzdaky adaty türkmen raýatlarynyň meseleleri barada habar berdi. Onuň Türkmenistanyň Pagta Pudogunda mejburi zähmet baradaky maglumatlary aýratyn ýaňsaldy. Düwi Parijde ýerleşen Forbidden Stories ýagny gadan edilen hekaýalar guramasy Azatlyk radiosu bilen bilelikde we Hudaýberdiňiň hatirasyna ýüzlerçe müň türkmen işçisiniň mejburi zähmeti bilen östürilip ýetişdirilýän türkmen paltasynyň henizem Ýewropa bazarlaryna çykýandygy barada jurnalistik derňew geçirdi. Gadan edilen hekaýalaryň jurnalisti Cecil Anjeyevski Ýewropanyň dokma senatynda ulanylmagy gadan edilen türkmen paltasynyň Ýewropa dukanlarynyň tekçelerini doldurmagy dowam etdirýän köp usullardan birini ýyzarlaýar. Türkmenistan 1991-nji ýylda öz garaşsyzlygyny alandan gysga wagt soň iň totalitar diktatorlyga girdi diýip Merkezi Aziýa we Russiýa boýunça ýürüteleşdirilen derňewçi Michel Lewis'ten aýdýar. Onuň sözlerine görä Allaşew öz makalalary bilen eşik arynyň öýjüni gozady.
Paýta dünýäniň iň ýapyk ýurtlaryndan biri bolan Türkmenistan üçin ören möhümdir. 2022-nji ýylda Türkmenistan tas $300 milyon paýta eksport etdi. Paýtanyň Türkmenistanyň jemi içerki önüminiň 2 götürümini emele getirýändigi aýdylýar. Rejim bu pudawy ünsli gözegçilikde saklaýar we hasyl ýygnamak usullary baradaky islendik tanqida ýol bermeýär. Halkara Zähmet Guramasy Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna baryp görmegi başardy. 2023-nji ýylda garaşsyz synç missiýasy döwlet işgärleriniň paýta ýygnamak üçin giňden mobilizlenmeginiň göni ýa-da gyýtaklaýyn subutnamalaryny ýygnady. Maglumatlarymyza görä Aşgabat hasabatyň köpçüligi ýetirilmegine ruhsat bermedi. Şondan bäri beýleki missiýalar amala aşyryldy. Synçlar öz terjimeçileri bilen öz islegi boýunça siýahat edip bildiler. Muňa garamazdan derňewlerimiziň dowamında käbir mejburi işçileriň synçlar bilen duşmagynyň öňüne almak maksady bilen izolirlenendigini öwrendik. Allaşywyň makalalaryndan bäri hiç zat üýtgemedik ýaly görünýär. Geçen ýylyň awgust aýyndan dekabr aýyna çenli Türkmen döwleti öz raýatlaryny, şol sanda eskerleri, döwlet işgärlerini ýa-da muallimleri polisiýa işgärleriniň gözegçiligi astynda paýta ýygmaga mejbur edýär. Ýewropa Birleşiginiň geňeşi ýaňy ýakynda, ýagny 2024-nji ýylyň noýabr aýynda önümleri öndürmegiň, taýýarlamagyň, ýygnamagyň ýa-da çykarmagyň islendik döwründe mejburi zähmetden peýdalanylýan önümleri Ýewropanyň ýeketäk bazarynda gadagan etmegi maksat edilýän karar kabul etdi. Agza döwletleriň indi bu kanunçylygy durmuşa geçirmek üçin 3 ýyl möhleti bar. Bu aralykda dokma kompaniýalar tarapyndan kabul edilen ähli sosial we daşky gurşaw borçnamalara garamazdan Türkmenistanda ýygnanan paýta henidem Ýewropa dukanlaryna girip bilýän ýaly bolup görünýär. Munyň sebäbi gaty ýönekey. Türkmen paýtasynyň agla we köplügi Türkiýede gaýtadan işlenýär. Birleşen Milletler Guramasynyň dünýä sowda maglumat platformasyndaky maglumatlara görä 2021-nji we 2023-nji ýyllar aralygynda Türkmen paýta importynyň 78,5 götürümi Türk kompaniýalary tarapyndan satyn alyndy. Paýta kompaniýasynyň belleşi ýaly Türkiýe Ýewropa Birleşigindäki tekstil kompaniýalaryny dokma önümleri bilen üpçün etmekde 3-nji orunda durýar. Şonuň üçin Ýewropa Birleşiginde sowda edýän markalaryň önümlerinde Türkmen paýtasynyň ulanylýandygy barada aýratyn töwekkülçilik bar. Gürrüň edilýän bu ýagdaý derňe wagtynda ýüze çykan 2 kompaniýanyň tejribesinde gaýtalanýar. Olardan birinjisi Niderlandlaryň Essenza Home we beýlekisi Italiýanyň Benetton kompaniýalarydyr. Hormatly dinleýijiler, gadagan edilen hekaýalaryň Azatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlykda taýýarlan derňewiniň dolu görnüşini hepdäniň jemi gepleşigimizde dinläp bilersiňiz. Şeýle-de derňewiň dolu görnüşini Azatlyk radiosynyň web sahypasynda okap bilersiňiz. Washington Pentagonyň ulaýyndaky Potomac deriýasynyň ýokarsyna harby dikuçor bilen çakşan ýolagçy sorunyna ortaýatyň dünýä çempionu bolan figuralaryň typyjylar Vadim Naumov bilen onuň aýaly Yevgeniya Shishkovanyň hem bolanyny gaýdylýar. Abaşanyň federal aviasiýa administrasiýasy bu hadisanyň yerli wagt bilen akşam saat 9-dan sehel öň 29 ýanwarda bolanyny aýtdy. Amerikan howa ýollarynyň sevit ýolagçysy Ronald Reagan adyny Washington milli howa menziliniň golaýyna pes saýlap gonmagy barýan wagtyny Sikorsky 60 harby dikuçor bilen howada çakışyp Potomac deriýasyna gaçdy. Deslapky maglumatlary görä Kansasyň Wichita şäherinden Washingtona uçýan uçurda 60 ýolagçy we 4 ekipaj agdasy bardy. CNN habar gullugynyň resmiýlere sarylanyp ýazmagyna görä, harby dikuçorda tälim uçuşyny amala aşyrýan 3 esker bar eken. Abaşanyň goşun resmisi bu helakçylygyň bortuny 3 esker bolan Black Hawk dikuçor bilen baglanyşyklydygyny tasdik etdi. Senin ölenleriň bardygyny ýazýar ýöne hukuk goraýjy edaralardaky çeşmäniň maglumatyna görä halas edjiler keni suwdan diri galan ýekeji adam hem çykarmady. Onuň sözlerine görä uçur suwa ýykyldy we dikuçor golaýdaky deriýa gaçdy. NBC neşriniň habarçysy ejir çekenleriň adyndan 4 sanynyň Reagan howa menziliniň ýangyn stansiýasyna ýakydilendigini habar berdi. Olaryň ýagdaýy entek belli däl. Häzirçenli 30-dan gowrak jehedin suwdan çykarlandygy habar berildi. Çeşmäniň maglumatyna görä betbaçylykdan diri galanlar entek tapyl
bolmady. Wakanyň bolan ýerine suwa çümüjülerin gatnaşmagyny giňerimli gözleg we halat ediş işleri dowam etdirilýär. Abbasanyň figuralaryň tipmek baradaky federasiýasy Amerikan howa ýollarynyň 5342-nji reýsinde figuralaryň tipmek jemgyýetiniň bir näçe agdasynyň bolanlygyny aýtdy. Bu türgenler, tälimçiler we olaryň maskarlary Kanzasyň Wichita şäherinden Abbasanyň figuralaryň tipmek baradaky çempionaty bilen bilelikde geçirilen milli ösüş lagerinden öýlerine gaýdyp gelýärdiler dep beýanatda aýdylýar. Orsiýetiň Novosti habar agentligi Amerikaly figuralaryň typyjy Ion Maravillanyň sözlerine salgylanyp uçarda 14 figuralaryň typyjynyň we bir näçe tälimçiniň bolanlygyny habar berdi. Abasa göçüp figuralaryň typmek goýunça tälimçi bolup işleýän Inna Olyanskaýanyň hem uçarda bolanlygy aýdylýar. Match TV neşrine bu habary tälimçi Nikolay Velikov aýtdy. Tas çeşmesiniň maglumatyna görä uçarda 1994-nji ýylda Orsiýetiň milli gynnasynyň hataryna figuralaryň typmek goýunça dünýä çempionu bolan Yevgeniy Shishkova hemde Vadim Naumov hem bar. Olaryň Abbasada figuralaryň typmek goýunça çempionata gatnaşan ogly soň belli bolşuna görä 27-nji ýanwarda Russiýa gaýdyp geldi. Abbasanyň prezidenti Donald Trump Washingtonyň goýundaky howa menziline bolan aýylgans waka barada maglumat alanlygyny aýtdy. Reagan adynaky milli howa menziline bolup geçen aýylgans waka barada maňa dol maglumat berildi. Hudaý olaryň ruhlaryny ýalkasynyp prezidentiň beýanatyny adatdan nasar gullyklaryň alyp barýan işler üçin sag bolsun aýdylýar. Transport boýunça Milli Howpsuzlyk Geňeşi bu waka barada goşmaçy maglumat ýygnaýanlygyny aýtdy. Bu Birleşen Ştatlarda ýolagçylarynyň 2009-njy ýyldan bäri adam pidalaryny getiren ilkinji hadisasy bolup durýar. Balkan vilayetinde medeniýet pudagynda zähmet çeken işgärleriň arasynda işinden çykmak goýunça arda ýazyp gidýänleriň sany köpeldi. Azatlyk radiosynyň habarçysy köpçüliklerin tätiýete eýe bolan bu ýagdaý bilen gyzyklanyp munyň sebäbini anyklamaga tinançdy. Balkan vilayetindäki äkli medeniýet öýlerinde öz islegi boýunça iş taşlayan hünärmenler köpeldi. Azatlyk radiosy bilen howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan balkanly büdjetçiler özleriniň işden gitmegine, iş şertleriniň yaramazlaşmagynyň we aýlyklarynyň azalmagynyň sebäp bolandygyny gurrun berdiler. Medeniýet pudugyny iş sagatlary kemeldilip, her medeniýet işgär üçin stavkanyň ýarysy ýa-da 4den 1 bölegi ýazylyp, iş haky azaldyldy. Komandirowka üçin hem goşmaçy hak we ýol kredit tölenmegi betedildi. Balkanly medeniýet işgäri aýdýar. Bu ýagdaý Türkmenbaşy we Balkanawat şäherlerine şeýle-de bereket etrawyna degişli. Habarçymyzyň sözlerine görä vilayetiň baş saatly drama teatrynda hem aktyorlaryň, dramaturg, ssenarist we beýleki işgärleriň iş haky ýarym stavka möçberinde tölenýär. Bu ýagdaý medeniýet hünärmenleriniň işden elini sowadyp, käbirleriň işlerini taşlap daşary ýurtlara çykmaga tinanşmagyna sebäp bolýar diýip habarçymyz bellidi. Balkan vilayetiniň medeniýet öýlerindäki ýagdaýdan habarly çeşme anonimlik şertinde eden gurrundeşlikde aýlyklaryň azaldylmagynyň ýokardan berilen görkezmäge baglydygyny öňe sürdi. Ýokardan dilden berilen tapşyryk esasyny medeniýet pudugyny işgärleriň sanyny 30 götürüm azaltmak gödegini tutýar. Hünärmenleriň işiniň kemçilik tapyp öz ardalary bilen işden boşarýaly etmek yerli pudok ýolbaşçylaryna tapşyrylýar. Diýip çeşme aýdýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar barada Balkan vilayetiniň medeniýet öýleriniň ýolbaşçylaryndan resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Şäherlerde işgärler ardasyny ýazyp işinden gitmäge mejbur bolýan wagtynda howa ýerlerinde medeniýet edaralarynda işgärleri işden boşadýarlar. Bereket Etrap Medeniýet öýünde we owalardaky medeniýet ojoklarynda ýyl başyndan 20 götürüm işgär işinden boşadyldy. Owalaryň bir näçesinde şol sanda Saparmurat Niýazow adyndaky geňeşlikde owa medeniýet öýlerinde tans dünýä saz gurallary we estrada çeper höwesçiňlik sapaklary ýapylyp, işgärleriniň we molimlaryň ençemesi işsiz galdy. Diňe dutar sazanda bagşy bölümi galdy. Başga tas hiç bir bölüm galmady. Folklor bölümler hem yapıldı. Diýip Balkanly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä folklor toporlary diňe etrap merkezlerindäki käbir medeniýet öýlerinde galypdyr. Milli hünärler we dutar hem de beýleki saz gurallaryny ýasamak ýaly bölümler hem ýapylypdyr.
Balkanly döredejlik toporlarynyň işinde hem ütköşüklükler emele gelipdir. Odalky ýyllarda bol şýaly höweslendirmek we gastrol saparlary üçin döwlet tarapyndan goşmaça hak tölenmeýän gaýtam ýol uçar biletleri üçin tans toporlarynyň agzalaryndan pul alınıp başlandy. Bu işe bolan höwesiň gitmegine getirdi diýip döredejlik işgär edýär. Türkmenbaşy şäherindäki Ruhyet köşkünde diňe garawul we köşküň direktorundan başga adam galmady diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä, binanyň ýer zemini hususy telekeçilere kärinde berilipdir. Binanyň ýokurky gatlarynda güç edaralarynyň etrap bölümleriniň işgärleri ýerleşýär. Türkmenistanda büdjet edaralarynda işgärleriň öz islegi boýunça işinden gitmegine degişli ýagdaýlar soňky ýyllarda köpeldi. Adatlyň habarçylary mugallimlaryň, lukmanlaryň, harbiýlaryň we polisiýa işgärleriniň işini taşlaýanlygyny geçen ýylyň dowamında ençimegede habar beripdi. Anonimlik şertinde gurrundeş bolan büdjetçiler aýlyklarynyň petligi, zähmet haklaryndan dürli maksatlar üçin alynýan tutumlaryň köpelmegi we özlerine ýolbarçylar tarapyndan talaplaryň artmagy ýaly sebäpleri görkezipdi we kazanç üçin daşary ýurtlara gitmek niýetini ma'lum edipdi. Odalky ýyllarda Türkmenistanda döwlet edaralarynda we kärhanalarynda izli-izine iş orunlarynyň azaldylmagy, käbir edaralaryň düýpden ýapylmagy ýa-da işgärleriň wagtlaýyn diň jalysha töleksiz uğradylmagy ýaly ýagdaýlar izgiderli häsiýetde ýüze çykypdy. Lewap vilayetinde ýaşlaryň ençemesi Russiýanyň ýokary kujaýlarynda mut bilim almak üçin araçlara müňlerçe ABŞ dollary möçöründe para berendigine ýary. Ýaşlaryň ýene bir topory bolsa Rus ýokary kujaýlaryna girmäge ýardym etmegi wada berýän araçy hilegärleriň duzogyny düşündüklerini belleýär. Bu ýagdaýlar barada Lewaply ýaşlaryň ençemesi we olaryň ýakyn howsarlary şeýle-de vilayetyň baş bilim müdirligindäki çeşmämiz Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Ähli zat 2024-nji ýylyň dekabr aýynyň ahyryna Russiýanyň Türkmenistanyň elçixanasynyň resmi web-saýtyna Rus ýokary kujaýlaryna mut bilim almak mümkinçiligi barada maglumatyň çap edilmegi bilen başlandy. Vilayetde käbir adamlar bilim işgärlerini, enatalara, ýaşlaryň müňlerçe dollary Rus ýokary kujaýlaryna mut okuwat alyp bilmegi teklip edip başladylar. Diýip ýagdaýlardan habarly baş bilim müdirligindäki çeşmämiz aýtdy. Gurrun edilýän maglumat Aşgabatdaky Rus elçixanasynyň web-saýtynda geçen ýylyň 25-nji dekabrynda çap edildi. Onda Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň Russiýanyň öňde barjy universitetlerinde aşagdaky derejelerde mut bilim almak üçin ajaýyp mümkinçiliklere eýedigi bellenilýär. Bakalavr derejesi, hünärmen derejesi, magister derejesi, aspirantura, ordinatura, goşmaçy hünär bilimi, kömekçi tejribe derejelerinde mut bilim almak isleýän dalaşýarlar 2025-nji ýylyň 15-nji ýanwaryna çenli görkezilen çelgidäki web sahypada hasap açmaly diýilip maglumatda nygtalýar. Çeşmämiz Sebitiň guruluşy kärhanalarynyň biriniň başlygynyň Lewaply ýaşlaryň ağzyndan 16 sanysyny bu programma esasında okuwa salandygyny aýtdy. Kärhananyň başlygynyň Rus elçixanasynyň wekilleri bilen iltişiginiň bardygyna ynanylýar diýip ol belledi. Azatlyk gurrun edilýän kärhananyň başlygy bilen habarlaşyp tesvir alyp bilmändige sebäpli onuň şahsiýetini anyklaýan maglumatlary köpçüligi ýetirmekden saklanýar. Habarçymyz bu şahsyň goşadyrnak içinde hyzmatyndan peýdalanan türkmen awatly we saýatly ýaşlaryň dördüsi bilen söhbetdeş boldy. Olar we olaryň howsarlary araçy şahsy saýlap alan hünär uğruna göre 9.000-11.000 ABŞ dollaryny berendiklerini tasdikladylar. Hatta biz resmi namalarymyzy hem görkezilen çelgi arkaly internete yüklemedik. Olar ähli zady bizim üçin etdiler diýip saýatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Munyň bilen bir wagtda habarçymyz ýaşlaryň arasynda Rus ýokary kujaýlaryna girmäge ýardym etmegi wada beren araçy hilegärleriň duzogyna düşenleriň bardygyny hem belleýär. Ýaşlaryň 20-den gowragy şeýle hilegärleriň duzagyna düşüp her biri müňlerçe dollaryny aldyrdy. Käbir adamlar tanyş bilişlerini aýdyp ýa-da şol hilegärleri tapmaga kömek eden adamlary tapyp pullaryny ýygyny almaga çalyşýarlar, ýöne netije bermeýär.
Dip bu ýagdaýlary başdan geçiren ýaşlaryň bir näçesi gurrun berdi. Azatlyk Russiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň resmi web saytynda görkezülen telefon belgilerini jaň edip, bu ýagdaýlar barada tesbir almaga synanşdy. Ýöne redaksiyamyzyň 28-nji ýanwarda eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenabad şäher polisiýa bölümindäki çeşmämiz adamlary duzaga düşürüp, olaryň puluny alýan adamlaryň bardygy barada polisiýanyň habarlydygyny, emma olara garşy hiç ýyly çäre görülmeýändigini aýtdy. Şeýle galp araçlar Photoshop programmasynyň kömegi bilen galp pasport kopyasyny ýasamak bilen dalaşkärleriň ynamyna girýärler we pullaryny alýarlar. Adatça araçynyň hyzmatynyň peýdalanmak paraxorlyk gazaplanýanlygy sebäpli dalaşkärler polisiýa ard etmeýärler. Şeýle araçlaryň emhamanyň howandarlygyndan peýdalanýanlygy hakynda hem maglumatlar bar. Dip çeşmämiz belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sewitiň häkimetlerinden, şol sanda baş bilim müdürlüginden we polisiýa müdürlüginden tesbir alyp bilmedi.